Aşgabatda kebelekler we beýleki mör-möjekler adaty bolmadyk bir möçberde köpeldi. Bu arada habar berýän Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary dürli renkli kebeleklerden başga da möjekleriň şol sanda agaç bitiniň hem ýaýranlygyny aýdarlar. Şuňlar Aşgabatda mör-möjeklere garşy hemiki serişdeleri pürkän ýöriti awtologlar hem gözeýilýär. May aýynyň 1-nji ýarymyndan Aşgabatda kebelekleriň adaty bolmadyk bir ýagdaýda köpelmegi gözeýildi. 10-njy maýdan başlap şäherde giýjelerini Aşgabatyň ýaşaýjylary ýyzyna ýörite guty berkidilen traktorlaryň gatnap başlandygyna we olaryň hemiki serişdeleri pürkänligine şaýat boldular diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçy taýdar. Onuň sözlerine görä şäheriň köçelerinde hemiki serişdeleriniň ulanylmagy diňe bir giýjelerine däldi. Eýsem günüň dowamında we köçede adamlaryň köp wagtynda amalaşyrlar. Merkezi köçeleriň birinde saat 21-de traktor awtobus duralgatyna golaýlanda signal berdi. Duran adamlar muňa düşünmän gaçyp ýetişmänkä ol olaryň üstüne hemiki bir zady pürküp geçdi diýip habarçymyz aýdýar. Aşgabatda kebelekleriň adaty bolmadyk bir möçberde köpelenligi barada hökümetçi neşirleriň biri hem habar berdi. Ine ençime gün bäri Aşgabatyň ýaşaýjylary ýer ýüzündäki iň ajaýyp mör-möjegiň kebelekleriň tansly oýunyna syn edýärler diýip Orient saýty 19-njy maýda habar berdi. Şu ýyl ummaty möçberdäki kebelekler tutuş merkezi Aziýa regionunda gözeýildi. Kebelekler Täjikistanyň bir näçe regionunda we paýtagtynda, Özbekistanda we Gazakstanyň hususanda Aktau regionunda peýda boldy. Merkezi Aziýada kebelekleriň köpçülikliginiň peýda bolmagyny şu ýylky tebigy şertler bilen baglaşdyrýarlar. Şu ýyl regionda ýagyn köp boldy. Ýurtlaryň ençemesinde şol sanda Türkmenistanda paýtagty etraplary suw basty, sil geldi. Fergana Runeşri Merkezi Aziýada baharyň ýagynly bolmagy sebäpli kebelekleriň köpelendigini alymlara salgylanyp düşündirýär. Özbekistanyň Zoologiýa institutynyň alymy Gulnara Mirzaýewa öz ýurdunda köpelen kebelegiň bürmekçi adlandyrylýanlygyny aýdyp, onuň ýurtda şeýle köp möçberde ilkinji gedek peýda bolandygyny belleýär. Bürmekçi ýurdumyzda şu ýyl şeýle uly möçberde ilkinji gedek peýda boldy. Sebäbi bahar şu ýyl örän ýagynly, ızgarly geldi. Şu sebäpden krapiwa, bürmek ýaly haşal ötümlikler güresdi. Bu kebelekler bolsa hut şu haşal ötümlikleriň şiiretinden iýmitlenýärler diýip alym Darakçy adly neşir aýdypdyr. Şeýle Özbekistanly alymyň bellemegine görä bürmekçi kebelekler migrasiýa ukyply mör-möjek hasaplanylýar. Şonuň üçin gün ortadan gelen kebelekleriň amatly tebigi şertli ýerde saklanan bolmagy ehtimal. Täjikistanda alym Nimatullo Safarow kebelekleriň köpelmeginiň öz ýurdunda 5-6 ýyl mundan ozaly ýüze çykanlygyny belledi. Onuň Azatlyk radiosynyň täjik gullugyny aýtmagyna görä, kebelekleriň howanyň maýlamagy we ýokary derejede ızgarly bolmagy sebäpli köpelmegi duýgur adamlarda we çagalarda allergiýa döredip bilýär.